Türkmenistanyň Hytaý Halk Respublikasynyň Şeýan şäherine geçirilýän medeniyet ýylynyň 2-nji taparynyň şäherlerine guralan dostluk konserdi mähirli gatnaşyklaryň medeniýetden ýakynlaşmanyň senasyna urildi. Konsertde ýangynyny aýdym saýdyň üstü bilen parahat we asuda durmuşyň mähirli gatnaşyklaryň halklaryň awadançylygy, sağlaşykly ösüşi bilen gyzyklanmalarynyň wasfy bolup ýanglandy. Aýratynamy türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyň zekininden dören ýaşasyn parahat durmuş atly aýdymynyň Hytaý diline ýerine ýetirilmegi barha berkeýän dostlugyny gatnaşyklarynyň çeper sunugynyň üstü bilen wasfynyň ýetirilýändigini görkezdi. Häzirki döwürde Türkmenistan bilen Hytaý Halk Respublikasynyň arasyndaky hyzmatdaşlyk dürli ulargynça işiň ösürilýär. Şunda medeni insan perwer gatnaşyklarynyň hiltaýdan täze derejä çykýanyny bellemek gerek. Iki ýurduň medeniýet we sunugy satlarynyň arasynda ýoly goýan hyzmatdaşlyk şäherlerine gurulýan aýdym saýda dawarlar türkmen we Hytaý halklarynyň özara tejribe aşmak ýürürleriniň ösürilmegine giň ýol açýar. Berkarar döwretiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne ötüşleň belentiklerine tarap anamly gadym urýan ýurdumyň milli sunugynyň dünýäniň haşan sahnalaryna ýanglanmagy medeniýetiň we sunugynyň baýlaşdyrjy güýje eýedigini görkezýär. Bu gatnaşyklary halklaryň ýakynlaşmany we birek-biregiň baý edebi hemde medeni mirasy bilen tanyşmaga ýardam berýär. Şu nokta nazardan Hytaý Halk Respublikasynyň ýurdumyň sunugy satlarynyň ýokary ruhy bilen hemde şatlyk şowhun duýgularyna besenen çykyşlarynda ýurdumyň gadanýan üstünlikleri hemde çeper dörejiligi we dostlugyny gatnaşyklary beýan edildi. Konserde gatnaşýan tomoşaçylaryň şowhunly el çarpışmalary ýurdumyň sunugy satlarynyň çykyşlaryna berilýän ýokary baha hökmüne kabul edildi. Sunugy satlarynyň aýdym saat hemde folklor toparlarynyň gatnaşmagyna geçirilen konsertde halk aýdym saatlaryny häzirki zamany estrada çykyşlary utgaşdy. Munyň özi milli medeniýetimiziň köpügüşünlik häsiýeti eýediginiň nowataky suwutnamasyna öwrüldi. Konsertda türkmen topragynyň halkymyzyň buýsanjyny öwrülene bedewliň wasfy ýetirildi. Undogryň beýik akyllar şahyry Magtumly Pragynyň sözlerini ýerine ýetirilene aýdymlary dawaranyň şowhuny hasam belende götürdi. Dostlugyny konserde türkmen halkynyň mukaddes ýürürlerini wasf etmek bilen Hytaýly tomoşaçylaryň milli sunugynyň özboşly öwüşleri bilen tanyşmagy mümkinçilik töretdi. Bu ýerde ýaýwanlanylany aýdym saýda çykyşlary garaşy Türkmenistanyň ösüşiniň tapgyrlaryny beýan edýän wizer şekilleri bilen utgaşdy. Umumana dostlukly ýurtda türkmen sunugynyň joşgyny ýanglanmagy netijeli gatnaşyklaryň mizemez senat hökmüne kabul edildi. Hytaý tarapy medeni insan perwer urumyna gatnaşyklaryň ösürilmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýänligi üçin hormatly prezident we hemde gahrman arkadamyda hoşarlyk sözlerini beýan etdiler.